Aýdylýar jawan oglan, Akydada diýýär, taglid etmek jaýyz däl diýýär. Şu gep dogry gep, emma şu gepi dogry düşünmeli. Akydada taglid etmek jaýyz däl diýdigi, men şo Allaha imanym bar, kyýamata imanym bar, jennet-jähenneme imanym bar. Hop, şu akyda, inädeki ymam Azem rahmetullahi aleýh Fykh Ekberde şuny aýdypdyr. Maturidi rahmetullahi aýdypdyr. Imam Tahawi aýdypdyr. Men şu Allaha ynamym, jennete ynamym, jähenneme ynamym şu kitap akydalara görä-de men taglidi hä, Imam Azam şeý diýipdir owy. Men şony taglidden men şoňa iman getireýin. Namazyň parzlygyna men Imam Azam aýdypdyr. Ýok, oň gürrüňi däl. Bular Allah bilen pygamberiň aýdan gürrüňi. Mutalarda taglid gerekkä? Taglid mesail etigadyda ol bir meselelerde gerek bolýar. Ki şu taýda tefawutraý bolýar behsaýy kelamyda musulman dogan. Ki şu taýda sen hetmi näme bolýarsyň bir gapdala ýykylmaly bolýarsyň. O behsde näme? Behsde tawil syfat inälekem şu bir behsi iki bar hem şu musulman dogan şa oklagyny. Syfat diýip näme diýilýär? Syfat diýdigi insan insana bolan münasebet hak edeýin. Insanda muhtelif syfatlar bolýar, muhabbet bolýar. Gahar gelmek bolýar, intigam almak bolýar, gülmäň özi. Ondan soňra etek inmek, göňe çykmak, ynsanda hem şu bir mana hem bir sypatlar bolýar. Bu bir gürrüň. Ondan soňra ynsanda el bar, aýak bar, ýüz bar, kelle bar, gewre bar, şoňa meňzeş göz bar, şoňa meňzeş zatlar bar. Indi Allah Taalanyň zatynyň sypatynyň hakynda, Ýa Allah sen kömek et men bir dogry kepläýin, seň hakyňda keplemek wagtdy. Allanyň zatynyň sypatynyň hakynda Kuranda bir sri elfazlar gelipdir şuňa meňzeş. Ýagny bir zatlar gelipdir, elfaz gelipdir. Keşe elfaz ynsandäki ba sypatlara bilen meňzeş, elfaz meňzeş. Näme forumada Kuranda gelipdir, ýed gelipdir Allahyň hakynda. Ýedullah. Ýa bagyşla. Allanyň hakynda. Ýedullah we ýedullahi fawqa eýdihim. Allanyň eli, bir eli gelipdir. Başga ýerde Kuranda gelýär, bel ýedahu mabsutatan. Allanyň iki eli, iki eli açyk diýýär. Bu iki eli gelipdir. Ahyry sure Ýasinda Awwalam ýaraw anna halakna lahum mimma amilat eýdina. Ellemiz bilen ýaradan zatlarymyz diýipdir. We-de bir el gelipdir, iki el gelipdir, kän el gelipdir. We litusna'a ala aýni, göz diýipdir indi, bir gözüm diýipdir, bir göz diýipdir. Tejri bi a'ýunina diýipdir, biziň gözlerimiziň öňünde diýipdir. Ondan soňra kullu şeýin halikun illa wejh, hemme zat heläk boljak meger wejh, Allanyň ýüzi, ýüz gelipdir, ýüzi, ýüz. Ýüzden mana näme? Gürrüň şunuň üstünde etmeli indi. Feýnemâ tuwellû fetemme wejhullah. Her ýerik baksaňyz Allanyň wejhi, ýüzi şo tada bar diýip gelýär Kuranda. Ýa kadam gelýär hadysda. Ýa ýewme ýukşefu an sak gelýär. Sak diýip baldyra diýilýär. Sak gelipdir Allanyň zatynyň hakynda. Ýa ente a'lemu ma fi nefsi we la a'lemu ma fi nefsik. Ýa Allah sen meň nefsimde näme bar? Bilýärsiň, men seň nefsiňde näme bar men bilemok. Nefs gelipdir Allanyň hakynda. Ýa inälekem Ahadis-i Muntahabatda, nirde şu kitap ahun? Ahadis-i Muntahabat tapyp ber maňa. Nirde goýupdyr? Inälekem başlady, oturyber. Ahadis-i Muntahabatda inälekem we de hadis gelýär ştada. Pygamber Huda sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Inner rejule iza kame yusalli akbalallahu aleyhi bi wejhihi. Elbetde bir adam turýan namaz okymaklyga, fark etmeýär zenana bolsun fark etmeýär. Akbalallahu aleýhi biwejhihi, Allah öz ýüzi bilen şoňa bakýar diýip bar ahym, bu tada näme bolupdyr? Lefzi wejh gelipdir. Ondan öwräk geçseň, Allah Tagala öz zatynyň hakynda aýtýar, We iza se'eleke ibadi anni fe inni karib. Her wagt ki bendelerim menden sorasa, men nirde? Fe inni karib. Men ýakynjak diýipdir. Ylmynyň gürrüňde, men ýakynjak diýipdir. We huwe ma'akum eýne ma kanu. Şol Allah siz bilen her ýerde bolsaňyz, Ýene gelýär, Mä ýekûnu min nejwa selâsetin illâ huwe râbi'uhum, Üç bolup gulak goşup raz aýdyşýan nädersiň, meger Allah siziň dördlenjiňiz, we lâ hamsetin, bäş bolsaňyz, Allah altlanjyňyz, we lâ ednâ min zâlik, mundan az, we lâ ekser, mundan kän, we huwe ma'akum eýnemâ kânû, siz, şol Allah siz bilendir, her ýerde bolsaňyz diýýär. Ýa we huwallahu fis-semâwâti we fil-ard gelipdir. Sümmestewâ alel-arş gelipdir. Ýa hadislerde-de şuňa meňzeş kän lefzler gelýär hadislerde. Hadisiň näçe lefzini aýtsaň bolýar? Täheccüde nuzul etýär diýýär Allah Taala etek inýär diýýär. Hadisde gelipdir, "Ve in taqarrabe ileýye şibran, taqarrabtu ileýhi zira'an." Bende maňa garşy bir garş gaýtsa, men şoňa bir gez gaýtjak. Ve in taqarrabe ileýye zira'an, bir gez gaýtsa, taqarrabtu ileýhi ba'an, men iki gez gaýtjak. Ve in atani yemşi, bende maňa garşy ýörük gaýtsa, ateytu harweleten, ýorgulak gaýtjak diýipdir Allah Taala. Şuňa meňzeş kän elfazlar bar ahadysda, aýatda. Keşiň zahyryny düşünseň bolýar näme? Wajh diýdik, ýüz diýdik, ele, el, göz, göz. O şuňa meňzeş başga zatlar. Onsoň o-da musulman dogan. Ştada şuňa diýerler behsi syfat. Ne selef, ne halef. Selef diýip şo guruny ewaili yslama diýerler. Sahaba, tabein, tebe tabein, guruny evvel yslama. Halef diýip ondan soraky geleli diýerler. Ne selef, ne halef musulman doganym şu elfazlara mana bermäpdirler. Ki şundan ýüz maksat bolsun, şuňa el diýsin, şuňa göz diýsin, Allaň gözi bar diýsin, falan diýsin. Selef ne halef hiç haýsy musulman dogan şuňa mana bermäpdirler. Näme diýip mana bermäpdirler? Çün eger mana berilse, Kuran bir-birine ters çykýar. Akyl heýran Allanyň zatyny tanymaklykda, sypatyny düşünmeklikde, gudratyny oýlanyşmaklykda. Allanyň zaty bir bimesal zat. Hop, gelip eger şu elfazlara mana berse o-da, Ýedullah bir el gelipdir. Hop, o taýda ýedähu iki el gelipdir. Bi eýdina kän el gelipdir. Haýsy dogry şoň? Haýsy dogry? Bir elmi? Allaň bir eli barmy? Iki eli barmy? Kän el barmy? A'ýun, Gözleri diýipdir, aýn diýipdir. Welitusna ala aýni, bir göz gelipdir, ondan soňra kän göz gelipdir. Ol summa istawa alal arş, arşyň üstünde istawa, o bir metlep, arşyň üstünde diýip gelýär. Wagty täheccüd nuzul etýär diýip gelýär. Ýaňy hadys okydym-a, namaz okaýaňda öňde diýip gelýär. Ondan soňra Eamintum men fis-sema, asmanyň Içinde diýip gelýär. Üç bolsaň dördünjiňiz men diýýär. Menden sorasaň men ýakyn diýýär. Men siziň şahreki gerdeniňizden ýakyn diýýär. Şuňa meňzeş musulman dogan kän elfaz ştada gelipdir. Eger şuny bir-birini terjime etjek bolsaň, onda bir-birine ters çykýar. Bir el, iki el, kän el. Bir gözmi, kän gözmi? Asmanyň üstündemi, asmanyň içindemi, arşyň üstündemi? Namaz okaýan bir men däl ahy. Näçe million ynsan namaz okyp dur şu wagt. Her wagtda, her zamanda namaz okyp dur. Hop. Dor Allahyň öňündemi? Arşyň üstündemi? Täheccüd wagty ýa şu gün aýlanyp dur-da, her lähzede bir ýerde täheccüd şu wagt. Her lähzede bir ýerde täheccüd. Täheccüd dol bolup dur, külli küre zemin üstünde. Her ýerde şu gün dogup dur, gün batyp dur, gün dogup dur, gün batyp dur. Her lähzede şeýle ha. Her ýerde şu bir ertir okylyp dur, ikindi okylyp dur, agşam okylyp dur, ýatsy okylyp dur, öýle okylyp dur. Tamam şu namaz okaýan güni Allah barmy? Kän elfazlar gelipdir. Ozam şu elfazlar eger mana berilse, zahyry Kuran musulman dogan bir-birine ters çykýar. Ozam selef we halef näme edipdirler? Ştada şu elfazlara awwalana sada düşündirişim aýtýanda, mana bermäpdirler ki bir-birine ters çykýar. We eger mana berseň şu agyda ne Kuranyň aýtýan zady, ne hadisiň aýtýan zady, ne sahabaň aýtýan zady we ne tabeiniň aýtýan zady, ne tebe tabein külün ehli sünnet wel jemaatdan şul adam haryj adam. Näform düşünmelen öwede asly metlebe şu gördüň. Öwräkde geçeris. Emma şu gaýry mukallatla şu günki baýdaý selefiýeto bilmeýän saňa hem henefiýe halis gelipdirler şu elfazlara mana beripdirler. Men näsene okyp bereýin nälekem öwede. Usulü-din diýen kitaby Muhammet bin Abdurrahman Hamis, şu bir kitaby ki ýaňy işaret etdim a. Molla Sedulla Ekberi inelekem Agyly Maturidi bu bir gumrahy küllen bile kafir muşrik falan falan Sefi Fuzeli Haftady ýekinden şuň gaty borid edip baryşyny üçin terjime etdirler. Terjime etkim Hamide Firuzi şu Torbetjamo Tayyibatu Şiba Hamanahim bir ýarçy mollasynyň biri. Gelipdir we-de inänekem sap-sada aýdypdy. Bula näme diýýär bilýäňmi? Bulaň agydasyny düşünýän. Bula näme diýýärler? Bula diýýärler, bir Allaň eli bar. Allaň iki eli bar. Allaň iki gözi bar, nauzubilla. Eli bar, bir el. Näçe eli bar? Iki eli bar diýýär. Iki eli bar diýen kän eli bar diýen zady näme etdir? Inkar edipdir. Iki gözi bar diýmeklikde kän gözi bar Kuranda gelipdir. Ony inkar edipdir. We şoňa meňzeş şoňa mana bermeklik Şu hut-bu-hut ynsany muşebbehe, mujesseme, Alla tahaýýula salyp hä şijre bolmaly-ow diýen pikir döreýär ynsana. Halinki, Leýse kemislihi şeý we huwes-semiul basir, hiç bir zat şol Alla ýaly däl.